deklaratna şikarhanasynyň torajaplygynyň operator 20 salamy gurbanlygyňyz kabul bolsun. Näme hyzmat? Şun hem gutlu ýarek bolsun. Men näýis aýdymçy. Aw. Men näýse tanadyň meni? Ýok. Iswo aýdym. Näme hyzmat? Nämelay? 56 näse 60-lay näse köp galany görsen içinde. Kanugu Yuri Aleksandr Vasilindrovich. Eşdiýän maýallygyň. Hasabyňyza puluňyz 148 manat. O gala ne etdiniz? Ha? Ýedik. Ýedik. Aga günni dogramy ýadamydyň? Ýok. Ha? Men taýmaýtym, boraz gördüm. Ýok. Birtem Bolan sag bolun. dinle agy. Tandyr bolun. Ne günni dogramy men gelmedi. Aýtdyma men sana geldi. Eşdiň. Kırsolta. Altı nasra değişti soraňyz bar bolsa berim ýoksa hamam goýup durupkany. Dinle kırsolta. Näme? Ne dogramy men gelmedin diýär men sana. Men wapşe men tanydym, ýüz para aýdym, sen gowy aýdymçy. Türkmen aýdymçylaryň diňden bolady. Ben näme bu timinle şoň üçin. Tanıyan mı? Öyle sağ olun, tamam, yok. Agy. Aw. Kırsoltan, tanımadın meni? Ha? Mehmet dolaýmasy? Dinle, kirmänmedin aýaly. Men tanımadyň mı? Yusuf men o aýdymçy, var aýdymçy. Başla, altı nasra değişti soraňyz. Nima karpuz var, fasilýam? Ne? Altı nasr var ha? Aw. O ikinci etagyna bam karpuzçyma, badat wa fasilýam. Yok, fasilana. Ne zaman mäş getirdiýdim, düýnä üçin getirmedim.